Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda ýurdumyzda her bir gün toýly günler, şatly günler bilen dowam edýär. Ine bugün merhum öraga Müşkenezanyň Agzyr maşgalasynda toýlanýan owadan toy Mehmet Han bilen Gülşadyň durmuş toýlary, bagyt toýlary. Dogollar toy mekanyna Bagsymy Dowran Nuri meşhur destan video studiyasy. Bugün toyun hyzmatynda ýaşlara iň süýji arzularymyzy ýollaýar. Mehmet Han bagty bol. Damn, son. Owadan ýaşlar sahnada görmek isleýär. Mehmet Han saýlan ýarym bilen birlikde. Ýaşlarymyzyň ýürek owazy bolup ýanglanýan ajaýyp söýgü aýdymlary. Seredip gelinim diyesim gelýär sana. Men seni tanan günüm ömrümün iň owadan günü. Bugün gelin bebeden öýümüň törüni. Oğlumy bolsa beden goýmaňa meňdesin. Eger kıydymyz bolsa sana meňdesin. Koymaňa meňdesin. Eger kıydymyz bolsa sana meňdesin. Ýaşlar bagty bolup, bagty bir ýaşar. Aslan doğrusun urmasın. Men seni tanan günüm ömrümün iň owadan günü. Bugün gelin bebeden öýümüň törüni. Oğlumy bolsa beden goýmaňa meňdesin. Eger kıydymyz bolsa sana meňdesin. Oğlumy bolsa beden goýmaňa meňdesin. Eger kıydymyz bolsa sana meňdesin.
Başıma ayladı ağzını çek I wanna shake Don't do chain Olmaz Louis V. Balmain Benim ingiliz bakan Nike Karavasya Möhü okudu Bina asman düşürmek yokurdu Mulu aktayın çukurları yıkıldı Hayna. Habibi. Hani Mehmet Hanım tam da çağırıyor. ¿Un qué?